Bäşinji jelese Türkmenistan çapunyň jawabyýeti hakynda. Bu jelese mowzugymyzda bolsa Pygamber aleýhissalamyň hadysyny inkar etmeklik hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Öňräjik sorag-jogap bölüminde Ýaňky mezhep gerekgä diýip berildi. Gaýry mukalletler ki zahyran özlerini selefi diýip musulmanlaryň arasynda märefi etýärler. Şolaň biri gelip bir sorag sorady. Ki Allah Taala nirde? Ozal men oň jogabyny Kurana görä, sünnete görä açyklap berdim ki Allah Taala mewjudun bila mekan. Allah Taala ba, hazyr nazyr, ýöne Hudaý Taala mekany ýok. Mekandan pak Hudaý Taala. Ozam Kuranda sünnetde Hudaý Taala hakynda näme gelen bolsa biz şu gelşi ýaly imanymyz bar, oň hakynda keplemeýäris. O şu arada-da Bir däne hadys okydym pygambermizden ki pygamberimiz aýdypdyr, Wagty siz namaz okaýarsyňyz, namaz okaýanda bir wagty bokudan kakylyk bir zat gelip başagaýlap näme etjegiňi bilmän durkaň, şonda öňüňe tüýkürme diýipdir. Näme diýip, Fe innallaha kibele wejhi, Allah Tagala öňüňde bar diýýär. Dogry pygamberiň hadysy bi. Ozal men şol etikady mowzu şu forum düşündiremden soram bi Türkmenistança ahunlaň biri ki meň bilşimden şu wagtda şu Iranda ýaşap gelen bolmaly. We şo suratynda hormatly ustaz muhterem Tegin ahun Tagsyr Tanaň şägirtleriniň biri has şägirtleriniň biri bile durup äki çekdiren ýerleri bar. Şo gelip beýle bir hadys asyl ýok diýýär-de. Pygamberimiziň hadysyny ýagny bar zady ýok diýip inkar etdik bu gürle. Onsoň öňçä şoň öz aýtýan kepini bir gulak asaýly. Olar ýaly hadysa ýok, ýöne Başda inkar etdi. Şular ýaly hadysa muňa-da ters düşmeli bolmagy mümkin, ýaşulyň. Onda ştada näme diýýär ode? Ýaşulyň diýýär. Şu bir geň galmaly zat. Şular tarapy mukabylyna bar ahym ahun nimeleri gyz. E şunuň edepleri, hormatlary nirä gitdika? Şulaň tagsyýeleri bar, bize bar ahym döwletiň mozdury diýdi, aýlyk alyp beren diýdi, 500 türkmen ýykjak bolup beren diýdi, agzyndan gelen kebir aýtdy habaryňyz bar ýa? Klipleri bar ki özleriniň. Agzyndan gelen kebir. O-da bar ahym bir hususy jelesede hallap ahunçylykda. O-da Garabulaň ahunçylygynda. Palança adam öňünde. Biz şo gadar bihormatçylyk etýärler, onda-da biz hormatly ussady meselem Hajy Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana şoly tagsyrsız at tutamyzak. Emma şular şägirtlerine nähili edep öwretýärler weli-de şu öňündäki garşy çykyp duran awala senden göýäňde ýaşuly oka. Ikilenjende hafyz okura. Üçlenjende ahun adyny alypdyr, çekdirme sadaka berdik. Şu türkmenler şu sadaka bermeseň sen on bäş ýyl okaýaň ahun diýmeýärler saňa. Sadakasyny berdik ahyry biz. Halk bir ýerden ahunçylyk alýan bolsa men iki ýerden ahunçylyk aldym Gurbanguly. Hem Türkmensährada çekdirmesini berdik, hem o taýda çekdirmesini iýdik ýöne. O taýda iýdirýärler-de ahun bolanda, bu taýda iýýärler. Ondan görä-de iki ýyl takatsyz fykh henefi okadyk ahyry. Şu aýtjak bolýanym bir Hudaý tarapyn beren bir derejesi bar-da, şular şu öz garşysyndaky bar-a. Biz indi biri ahun diýse bäş, diýmese on bäş aňyrsynda goýsun, men bu zatlara ehtiýajym ýok. Ýöne aýtjak bolýanym şi, şijile bir biedepçilik bar şu ortada. Ýaşuly. Hop, baraýly gürrüňine. Yza. Olar ýaly hadysa ýok, ýöne ine şular ýaly hadys bar, muňa-da ters düşünen bolmagy mümkin. Ýaşulyň Nebäni aýdýar, Ebu Hüreýre razyýallahu anhdan rowaýat, Eza Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdy diýýär, Eza Eza kama ahadukum ila-s-salati fela ýabsuq amamahu fe innema ýunajillaha ma dama fi musallahu we la an ýeminihi fe inna an ýeminihi Ýaňky hadys okypdyk, başga bir hadys. ýabsuq an ýesarihi aw tahta kadamihi fe ýedfunuha Näme-de sizden biriňiz namaz üçin tursaňyz, namaza ýaňy girseňiz, namazyň içindekäňiz öňüňize tüýkürmäň diýýär. Şol adam diýýär namazyndan tä bolýança ýa Allah Tagala bilen gürleşýändir diýýär. Bu ýerde ýaňy öňünde Allah Tagala bar diýdigi däl, belki-de kybla tarapdan Allah Tagalanyň rahmetiniň has gowy ýagýan tarapy kybla tarap. Çünki doga edilende kybla tarap doga edýär. Sagda-da tüýkürmäň. Öwürläp şol aýdan kemini näme etdi ahyrda ýene öwürledi ha. Hany ýaňaşan aýdaýyn aýtdyraýyn. Nyky. Aýagynyň aşagyny tüýküriň ornuny gömüň diýip aýdýar şu hadysda. Allah Tagala öňde diýen hadys ýok. Öwürläp öwürläp şo kemini näme etýär? Inkar etýär ki şeýle bir hadys ýok diýýär. Ine bi ýok diýmäne-de haky bar ha gören zady ýok. Şem gözüňe dölelle şuny sen ahun edip görýär-de. Şy meň okan hadysym bar ýa şu bölek gürrüňinde Sehih Buharyda bar. Sehih Muslimde bar. Başyky hadys kitapda dursun indi. Men bir tahkyk etdim. 17 däne rawaýat bar şuň hakynda. Ozan bu gözüňe döneýinle bu zatlar ýok diýip şo bular ahun bolanda Sehih Buhary bulary okytmaýarlar ki. Biz iki jeldi dil bi dil ussatdan ders aldyk Sehih Buharyny. Sehih Muslimde bulary okytmaýarlar. Iki jeldi başdan aýak ders aldyk. Sunen Tirmizini okytmaýarlar. Ýok aslynda derslerinde. Ha kitaphanalarynda tozurlap berdi. Haýsy bir ýere ahun bolsa oky okaýan bolýar. O-da ussatsyz. Sunen Nesaýyny ders aldyk. Sunen Ibn Majany ders aldyk. Sunen Abu Dawudy ders aldyk. Musned Ymam Azam rahmetullah Awwala ders aldyk. Muwatta Ymam Malikden okytdylar. Ahun boljak ýerimiz sekiz däne hadys kitaplary okytdylar. Dokuz aýyň içinde üç aý, üç aý, üç aý synagdan geçirip, imtihan alyp, şu suratynda ahyr numra getirseň ahun etýärler. Ýogsam etmeýärler ki. Bu zat ki türkmen şeriatda ýok ki. Olam görüp bar zady gelip şu suratynda inkar etmekligi şu bir gaty bir teleke zat. Indi häzir soň bolsa men rowaýatyny getireýin. Bir kitapda, iki kitapda ine kim açyk hadysda geligini Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, ýagny şoň aýtýan gürrüňi. Namaza bir wagtda durkaň, kakylyp bokurdagyňa dolsa, niräk tüýkürmeli? Sagyňa tüýkürme diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Perişde bar diýýär. So öňüňe-de tüýkürme diýipdir. Soluňa tüýkür diýipdir ýa aşagyna. Hop. Açyk näme kem Sahih Buhary hadysyna göre inne ahadakum Her wagtda siziň birde biriňiz iza kana fis salat namazda bolsa fe innallaha qibala wajhi diýipdir. Allah taala şonuň öňünde diýýär. Öwgüde tüýkürmäň diýýär. Hop Allah jelle jelaluhu bolsa biz şu ýerde aýtşy ýalam imanymyz bar. Mowjudun bar Hudaý taala mekan ýok Hudaý taala hakda. Tümmestewa alal arş biziň imanymyz bar. Şoparyň Marahym, Ve huve ma'akum eýnemâ kânû diýip imamyza Allah Teala Kuranda näme diýen bolsa dagy imamyza şo aýdyşýar, oňa hakynda gürrüň etmeýär. Iňki sarym ýok şu zamanda şo, her wagt zaman şomuşdy ki, bena bir zarurat bir siri täwilatlar orta gelipdir. Onam aýtjak bolýanym şi ahun aga gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Sen eger Owal-a bir erki adam däl, erki adam bolar. Gelip din-diýanatdan gürrüň edip, öz ýüzüňi kökeltmeklige gaýratyň çatanak. Özüň kökedenak. Sen eger jüretiň bolsa, gel özüň köket-de seň kimligiňi bir tanaýaýly, ýüz-gözüňi bir hakky filmden belli et. Bärde-de äkiden goýanda-da ýüzüňiň öňünde Mekgäni goýýar, bilýäňmi? Inşallah ki Mekgä gidediň. Ol ikilenjende gürrüňçi, bir jire men bir zat diýen, sen bir zat diýýäň, mundan çörek çykmaýar. Şu millet beter gürrüňe galýar. Gel oturyşaýly rahatjak. Şu haçanda näsire munazara boldy, elhamdülillah köp türkmen indi şondan peýdalandy. Bu forum bir gygyryşyp, sen bir, men bir bölek gürrüň goýup, men sen bir bölek gürrüň goýup, bir gelşikli zat diýýär. Biz-ä bizar dogrusu zatlardan. Sen görýäňmi şu uly jedelleri, Pygamber sünnetiniň hakynda, Magtymguly şahyryň hakynda, Şoňa meňzeş Rahym Pygamberiň wepatynyň hakynda we şoňa meňzeş olaryň şoň terbiýesiniň hakynda we şoňa meňzeş sahabanyň çeken tamam şu umumy zatlar men gürrüň edesim gelýär-de. Asyl şu gürrüňe men gerek gürrüňim däl agy. Meni mejbur etýärler, öyle bir amal etýärler, bir iş etýärler, sen muňa keplemeseň-ä falana hun jogap berip biler diýýärler. Kepleseň-de yhtilaf döretýäň diýýärler. Baba biz bizar, şundan öwre geçiň soň. Hiç wagtda şu wagta çenli biz başlaýan bolmadyk. Özleri başlaýarlar, agzyndan gelen kemini aýdýarlar. Bize palan tagsyr şeý diýipdir diýýär, hom palan ahun yhtilaf döredýär. Ozal ondan soň diýýär hadys. Pygamberiň bir ba hadysyny inkar etmekligiň hökmi näme? O-da Seýid Buharyň hadysy. Ahun aga sen şunuň hökmüni özüň aýdyp ber aga. Pygamberiň bir hadysyny inkar etmekligiň hökmi näme? Sen külen imanyňy, nikäňi, hemme zadyny düzgünden çykaryp goýberýär. Ondan soramda, eger wagan sen jogap bermeli bolsaň, sen şu owal geçen gürrüňlere jogap ber we-de, hany şo tagdyr kitaby iner eken. Ýöne owalky bölek gürrüňimde bi biziň hakymyzda keplände näme diýýär? Akydasy bozukla diýýär bize. Akydasy bozuk bolsa ine eken bolsa şi seň ussady muhterem El-Haj Abdurrahman hon teň nahun tagsyr tana kitaby şi. Ine eken Mizanul Etidal ady dördünji jeldi. Sen awuky jilhede tagsyryň agydasyny pygamber hazyr nazyr diýip duşunda. Henefi mezhep boýunça men şiki ätigadyň ýalňyşlygyny aýtdym. Sen eger jogap berýän bolsaň, biz ýalňyşýan bolsak, tagsyryň aýdýany hak bolsa, gel henefi mezhebine şuňa jogap ber. Ýa Ibni Teýmiýe rahmetullahi aleý bir alym ýedilenji garynda dagy dünýeden giden adam. Şoň ahyr ulamalar iki grup, öwýänler-de bar, ýamanlaýanlar-da bar. Om Henefi mezhebi muhakkyk ulamalar şu öwýänler. Om bir gelip şony Hudaý saklasyn kafyrdan-da teleke diýip millete düşündirýär. Reddul Muhtarda Hudaý Tagala öwlüýalarynyň biri diýipdir. Moleli Kaýy rahmetullahi aleý şeý diýipdir. Şu bir Henefi mezhebi muhakkyk ulamalar şoňa bir Hudaý Tagalaň dosty diýipdir. Sen Hudaý Tagalaň dosty diýip durulan adamy, oň hakykatyny Allah Tagala öwrer. Ýöne şu mezhebe görä keplemeli-dä, tahkyga görä keplemeli. Olar-a şoňa şeý diýipdir. Sen-de gel hudaýlykly adamlary millete şo bir kafir ýalak, birde kafirden-de telekeräk diýip düşündirseň, şuň hokmy näme bolýar o millete? Sen birine kafir diýseň, o tarap kafir bolsa kafir, ýogsa özüňi kafir etýär-dä. Sen ol jogap berýän bolsaň, geç owalky geçen gürrüňlere jogap ber musulman dogan. Inşallah indiki jelesede bir näçe ýerde gürrüň bermek boljak, şon çäräm ýok. Belki gadymky gürrüň-de bir bir däli biri bir guýa daş oklapdyr diýe, ondan akylsyz çykaryp başaran adam diýe. Bir zat diýipdir, internetden ýaýradypdyr, indi şuňa sen zat diýmeseň-de, Omar ahyr muňa jogap berip bilmedi diýen kişi bolýardy-da. Jogap saňa gerek bolsa, gel oturyşaýyl diýdi bu diýdi. Soňra başy bölek-bölek gürrüňini kesip-kesip bar ahy. Ahyrynda hop meň bir gowrak açyklan ýerim bar-da, Ä, şeý diýsene diýýär, beý diýseň bolar diýýär. Hop sen gürrüňi öwün adam bol, gulak asyp sorap ahyr bir netijä barmaly-da. Inşallah ugrun hakyny soran gürrüň berer. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.